Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň günü münasibetli geçirilen halkary ähmiýetli şäherleriň we dawarlaryň çäklerini ýurdumyň puwdukly düzümleri bilen awryl halkary guramalaryň arasynda iki taraply resminamalary gol çekmek dawarasy boldy. Birleşmiş Milletler Guramasynyň şahylar gadnasynyň Türkmenistan boýunça 2021-2025 ýyllar üçin maksatnamalaryny durmuşa geçirmek babatda Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýardaky döwlet komissiyasy we Türkmenistanyň Zenanlary birleşigi bilen, Türkmenistanyň baş prokuraturasy bilen, Türkmenistanyň içeri işler ministrligi bilen, Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýet ministrligi bilen, Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministrligi bilen, Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen, Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen, Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komissiyasy bilen, Türkmenistanyň döwlet hukuk we demokrasiýa instituty bilen, Türkmenistanyň adaletçisynyň diwany bilen, Birleşmiş Milletler Guramasynyň şahylar gadnasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň 2024-nji ýyl üçin iş mailnamalaryna gol çekildi. Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady argatnaşyklar ministrligi bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Türkmenistanyň Sowda kuwatyny güýçlendirmegiň ikinji tapgyratly üýtgetmek ýerdilen taslama resmi namasyna Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýet ministrligi bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda maliýe bazarlaryny kämilleşdirmek üçin institusional we kanunçylyk gurşawyny berkitmäge ýardam bermek atly 2024-2025 ýyllar üçin taslama resmi namasyna Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministrligi bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Türkmenistanyň ýokunçlar kesirleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek boýunça zerur bolan Derman hemde Sağlyk Uraş maksatly serişçileri Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň üstü bilen satyn almak baradatly üýtgetmek ýerdilen alanlaşyga Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministrligi bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda 2021-2023 ýyllarda Türkmenistanyň Sağlyk Uraş we Derman Senaty ministrligi tarapyndan ýokunç keseleri gödügçilik etmek üçin Sağlyk Uraş maksatly serişçiler satyn almak bardatly üýtgetmek ýerdilen alanlaşyga Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Merkezi Aziýada zorlukly ekstremizmiň öňüni almak üçin ýerli bileşikleriň we serkedary hyzmatdaşlygyň durnuklugyny artdyrma atly Sewitlerin taslamanyň ikinji tapgyrynyň Türkmenistan boýunça 2023-2024 ýyllar üçin iş mailnamasyna Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda eksport-import amallary üçin bir penjeratly üýtgetmek ýerdilen taslama resmi namasyna Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komissiyasy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda hyzmatlaryň daşary sowda statistikasyny şeýle ýolagçylary gatnatmaň we ýükleri daşymaň gowrum barada statistik maglumat kämilleşdirmekde ýardam bermek atly 2024-2025 ýyllar üçin taslama resmi namasyny Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komissiyasy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda 2008-nji ýylyň milli hasaplarynyň ornaşdyrylmagyna ýardam bermek üçin maliýe hasaplaryny işläp düzmek atly 2024-2025 ýyllar üçin taslama resmi namasyna Türkmenistanyň adaletçisynyň diwany bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Türkmenistanyň adaletçisynyň diwanynyň institusional mümkinçiliklerini ýoklandyrmaga ýardam bermek atly üýtgetmek ýerdilen taslama resmi namasyna Türkmenistanyň saýlawlary we saratarşyklary geçirmek boýunça Merkez topary bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Türkmenistanyň saýlawlary we saratarşyklary geçirmek boýunça Merkez topary mümkinçiliklerini artdyrmakda ýardam etmek atly 2024-2025 ýyllar üçin taslama resmi namasyna Türkmenistanyň Bedenteri we sport baradaky döwlet komissiýasynyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň ilat gadnasynyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen 2024-2025 ýyllar üçin bilelikdäki iş mailnamasyny Türkmenistanyň döwlet hukuk we demokrasiýa institutynyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň ilat gadnasynyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen 2024-2025 ýyllar üçin bilelikdäki iş mailnamasyna gol çekildi.